Hava bırak kovuyorum öyle. Bu kanallara bağlı mı sen? Hava god brat ösmler gomdan sal. Estile mi estile nok mu brat? Olma. Estile nok mu? Git var edeyim mi? Estileyem su sesim. Ha brat. Sen ben bu kanalımda da bağım diyecek kolumla. Hay bela. Böyle hala. Подписаться ettin daha ne значит?
Bro. Bizde oyun Oslo. Yani git var yaken hatım diye. Yo git var anok brat men komentariyan açık koymadım ha. Sonun. Sinemen ayrayın. Müsait bere olmaz. Hiç oynamasan oynama. Давай, приходите все, не. Это что за хуйня? Запрос, подарки, награды. Вы получили награду, где? Сегодня вы уже получили бесплатно монеты от всех своих друзей. Пригласите еще друзей. Возвращайтесь завтра. Haydi ver. Haydi ver bra eşitotun. Oh. Ya siktirsin ne yo pakıyor koysun vay. Ben tanıyanlar bırak tanıyar ha. Kendi zat koyuyor. O özdür ya bir sanak ejenski kaptanına bir göt veren bir yerdir da. Aydımçılara çeni sögünüp görennin. Adat dönmede çeni de efir açıp ağzından gelin deydi. Nahir. Kimin kimdiğini belliler ha. Bizdeki vertirlaydı o.
Ay cinski. Oo. Kelle düdük däl oň diýýärdi o adamlar deň bolmaň sissiz etmäň o şonu diýýärdi o. Gutoran alkaçdyr da o skene bir patsan oň çynýa janyp berdi. Kim tanýan olsa şo patsan ýetiriň şoňa da diýýär. Alkaçla deň bolmasyn o birsan gutoran bilen götüne sikýärler oň Türkmenistana gelse diýýärdi. Näme gerek başga? Diyor yine bir bazı şey hali efire giren ne deyip kim Duran Anna Muhammed ne Anna Muhammed fintek sonra efirine girem dedim şey deyip sevun otuydu şolam ay opsam avraylı yeri yok da yongsından üstün bilyen düşünyen neydi üstünden gülce okur kristal oklayan zat ettiyen samsıklı oğulluydu o özünüz avraydan kaçırmak deydi. Siz niri, o nir diye otuydu. Sikime gider. O aymandan 8 ay öň gidecekdi, 6 ay öň gidecekdi, 4 ay öň gidecekdi. Sikime gider o tamam. Tamam ondan geçti hop ahirden o. Arzu etsin diňe enni. Yani ölünni de barman arzu etse bolýar. Cesedini salsalaram bir hasap boldy. Näme bileýin ýa. Sikime gider. Wah, senin ýaňdaň şol kaçan ay şolun tek dekabrň 21-inde gidecek diýärdi nesip bolsa. 21 näme 10 ýerden gidip barýar diýär. Her 2 aýdan gidip gelýär. Malajet. Şol gitse de o men erkek diýjek.
sikki aldı oňski. O porsum atrasy gözläp görmeliýdi. O Türkmenistana gidip gelýän adam bolsa. Ya da bir yerine oyun, kimin oyununa yaşasam kam deyip ona buna yalvarıp görmeliýdi oňski. O tarapyn tutjan ýokdur diýjekkä baýdyr bir usilni üstana. Galan prosta gülmek üçin şo wagty geçen okuýarlar Rossiýada zatdy, haçan görsäň opşitdi. Wagtyny geçirmek üçin bir kol tutup aýda oturýarlar da. Kryrstal oklap we plan zat diýýär we açyk eýik gorkat aýdamak üçin. We tok çopan olup gorkat aýda. Erkile diýerler apatsany. Soň üçin Allada almytyny hay bilen girdi olmasyk. İslam Merzanyň kymyşy wagt? Opşam fikimi gider diýdim, başga näme diýen bratiška. Şo Türkmenistana gidip gelibildem men kanallamy ýapjak da duruşuny. Hemme Instagram aýda şoňa ýetiräýär şey diýdi. Birden tanap da diýen bolsa. Şo gidip bilse ýöre Türkmenistana. Allah ýol berse gidýän men gidip bilse. Ýöne sikimi gider, müň ýyllaram gitmeýär. Şükür gowum ýuwent näil gardaşym jan sogukly. Kurty gowrun.
Ýazaýaň orada Instagramdan ýaz. Şükür menem Google'a Instagramdan ýaz. Mesele değil. Ay bele. Bolly. Ýaz daş edersler. Meselesi olur muňzy? Nemede website bar, Juventus maňa ýaz bir tane eger daşary ýurtda bolsaň, YouTube kanaly aç, bizde pul gazanyp bolýar. Öwredeýin men saňa nämeler edilýär. Futbol hakda kanal aç, onuň diňe napример özüm Türkmensportdan diňe futbolla sport hakda bir kanal aç. Türkmensportdan görkezýän zatlar diňe uzak näme bir boş telefonyň bolsa açyk goý. Şunýaly premo efiri görkezýip durabersin diňe. Sonra YouTube kanalyna ýaman kän patpis bir aýda kän näme adam alyp bolýar. Müňden geçen soňam uza pul gazanyp başlaýar. 1000 san patpisik 4000 sagada ýetse prosmotryň. Bolup söp bizde sonra. Nätti. Ha. Ütgödük sport hakda diýär, Türkmensport, birdat Türkmensport teleýaýlym diýip. Prosta ösdürmek üçin ýani paka Mançizorovkyň nämäni açmak üçin pul gazanýan. Mançizorovka näme mançizatsiýa aç, ondan soň Juventus koýsaň bolýar. Ýani bir duran adyna dursa gowda bir Türkmensport saty goýup patpisk ýygnamak üçin men tak bir tane telefon aldym, joňal etjek. Açyk goýjak. Awaç menden napример şuwa onuň haýsy beýleki wa aýop 3 tane wa dara. Diňe şu tama dälimde esasy kän adamma. Max ýatýandan baranokmy diýär. Ýa şu wagt delip başladyň, şuny ýazdyň. Ondan öňkülere gelmedi bira.
o prasmotruna da berýän emäňe de şu aýdýana 1000 patpisçik bilen edil suwat maňa berenok. Naprimер, Toma dälimde berýär, Toma dälimde 200 näçe dollar bolýar ýöne. Kartym çatamagyn tek aýygyna bersin ýene gapdarlandyran pulla. Ýöne esasy reklamada kän berýär, prasmotruna da berýär, prasmotrum şu esasy reklamy görkezýär. Her başynda reklamany näçe kän goýduňça reklamany Google'un özü berýär, goýýar ýörüýär. Ýöne oň üçin 1000 patpisçik bilen näme geregini? Karoçy 4000 saat prasmotr gerek. Bir 1000 patpisçik gerek. Şonda monetizasiýa başwurýan, monetizasiýaň jogabyn 1 aýdan 40 günden gelýär. Köpsini açylmat diýip gelýär. Adresiň, danyň, hemme pasport nämäň, suratyň hemme dogry bolmaly. Opşam YouTube'a maňsatda gazanmak ýöne. Bir kel näme baş goýsaň edip bolýar, gazanyp bolýar. Son kamerada daryp go videolar çekseň zat etseň hem gazanyp bolýar. Opşam gapdarlan girdiýiň däre. Talipler zatlar üçin bolýar esasy. Imo Life bilýänmi? Max kanal bar YouTube'da diýe. Imo Life yo. Mene görmedim. Sen kim o kanal? Borlaşda berdi için bola mailing boş bolsa zat bolsa. Men dogry aýtsam hiç pustoy parazňak kanala bolsa 300 etýän patpisçik bardyr. Lişni patpisçik. Ya menki kanal daq goýaram daja. Şuat kanal prosto goýup bolsun etdim paka prasmotr zat gelsin oňa baran. Diňeşiňe ýazylyp berin pakala. Oňa go prasmotr zat gelen soň näme etjek? Go görülsün näre bolmasa ýöne iýde gider goýýan onu bilet. Hiç bir video görülüp bitsen o bolmasa 180 näçe san video. Bilýän ýen eşdiren okmaý men sesim. Ay kim bilir, Huey was night. Tanam o.
Yaman goýun bile hart bolyn bile. Maňa oçur ýetdi. Место положения görkezmeýär brat YouTube'da. O ýa-da görkezmeýär. Yok. Biderep klip koysaň seni sana afterski purtpuruzdeňe berýärler. 3 gedek alybilýäň. Birinji gedek alsaň bir gedek berýärler, naprimер, afterski prava bolýar. Sen wideoňy dalyt etýärler. Ikinji gedek ene bir şonýaly biderek, ýani pornografiski zat koysaň ýa biriniň videosyny alyp koysaň, ýani YouTube'da ba videony alyp koysaň, oň üçin berýärler. Например, nähilek diýip düşünürsem kämez. Agar bir jamyt garaş brat. Karoç ikinji gedek alsaňam 1 ay ýa 3 ay video goýmakdan ýani mahrum edýärler diýer. Näme goýdurmaýar video. Üçüncü gedek alsaň kanalyň ýapýarlar şowur wagtyň içinde. Her haýsyna 3 aýdan wagt berýärler. Şu iki purtpuruzdan gitmenkä üçüncü ýerim goýsaň bizdes. Karoçy. Düşünäýdi araýadyň. Porno goýanlar ýokdur brat. Edişi oturan zat goýlanok. Ýöne nähili goýulýar men saňa düşündir. Açaçan zat goýlanok. Göräý YouTube'dan tapsaň men ýanyma geläý şonýal açaçan. Açaçan zat goýlanok ýöne näme goýulýar?
Naprimjer, goýsaň bolýa. Yalaňaç gyýdylary, olary, bulary goýsaň bolýa, on ýaly. Edil açaçan bolmasala. Olary goýan soňam ýöne 18 ýaşdan büýük näme goýmaly, basmaly, ограничение, wiza goýmaly düşündiň. Soň düşünýäň bolsa goýup başlansaň, menem özüme öwrenime bar zady. Hiç kimden soramadym. Edil on ýaly goýulanok bolýa, ограничение bilen nähilek. 18 plus kulçat etdiň, onna goýsaň bolýa. Edil ýöne açaçan näle, seksual zatlar goýsaň bolýa, naprimjer, tam götün oýun edip dans edýärler, tam ýalaňaç bilen. Ýalaňaç diýsem, kupalnikda zatda dary. Bolýa, ugrad. Wizasyny ugrad ýöne. Wiza şekilli ugrad goýun. Ahwy içine oňur goýup berjek. Tapa diýýarsyn, oý diýsen goýarsy, YouTube'a goýarsan goýarsy.
Dalbayağı özüňün özü ýapdy. Смотри на скотина diýene. Maňa da aýtam. Ok oltamaya gelse men mihmanlyga. Sen gadaýlar ýutsa da doýmaýar onu. Gaday dostum keýän o men ofisde. Nazar gadaý, rahat gadaý, rahat fiksa. İki rahat var, bir rahat fiksa. Rahat çişik bir rahat fiksa da. Aýana samolyotdan düşüp düşmänkä sen eliňe ýetirmäý meselem onu. Ay kim bilýär bilmedim men seni näçe Gaday gullukdaşym kakadan ýok diýen. Ýok, Bahadyryn tek. Baha bilen ýöne familiýalaram ýadyma düşýär, da şolaň bary. Gaday kim maday kakadan? Güýç fada diýen. Güýç fada. Ay kän o. Men gyzlar o diwiziýada ullu eden soň her ýerden bar. Ne zaman gitti maksat? Ýos. Näme daýnaty? Efirde. Sen kızırlayama. Nazarın kama. Turdum nasıl?
Dawa qarlısım habarlasar, habarlaşar. Bu çimanna bana.